Zähmeti gazanan üstünlükleri bilen tapawutlanan ýordumdyň raýatlaryny Türkmenistanyň garaşçylyk bayramy münasibetli döwlet sylaglary bilen sylaglama hakyna halk maslahatynyň beşeýsinde hormatly prezident Serdar Berdimuhamedowyň gol çeken resmi namalary esasında Arkada şäherine ýaşaýan we zähmet çeken iýleşimiziň bir näçesi döwlet sylaglaryna hemde hormatly atlara eýe boldylar. Şeýlede ykdysadyýetyň turly pudaklaryny ýygdarly ösürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, mali we ykdysady ýeşiň derejesini kämilleşdirmekde. Önümçülüň netijeligini, zähmet önürçülügini ýokarlandyrmakda, önümiň täze görnüşlerini ýeşläp taýýarlamakda, has täze tehnikalary, tehnologiýalary, öňdübarçy usullary we tejribeleri önümçülüge giňden ornaşdyrmakda, ulug ferişdelerini netijeli peýdalanmakda, ýylaty edilýän hyzmatlanyň ýokary hili ýerine ýetirmegini öpçün etmekde, aýdym sazy ökdülük bilen ýerine ýetirmekde hemde beýleki ençeme degişi ugurlarda uly üstünlikleri gazanan adamlar münasip bolan döwlet sylaklaryny hemde hormatly atlaryny almak üçin ýetine sahna çykdylar. Sylaglanynyň arasynda şeýle-de edebi eserleri döretmäge, ýaşary okutmaga we ata watanymyza çäksiz söýgü, hormat goýmak we wepalyk, mertlik hemde halalyk ruhyny terbiýelemege, ýokary hünärli ýeşgärleri döretçilik we sport toporlaryny taýýarlamaga öňjeli goşun-goşunlary bar. Olaryň ählisi garaşy döwletimiziň we mehriban halkymyzyň öňünde aýratyn hyzmatlary bitiren adamlardyr. Arkada şäheriniň şeýle adamlarynyň köp ýyllaň dowamyny çeken halal we görelli zähmetine gazanan ýokary netijelerini, görkezen hünär ussatlylygyna, joşgun zehine hemde ezberligine bugün döwlet derejesinde ýokary baha berilýär. Munyň özi gahrman arkadamyň saýasyna, arkadaly gahrman Serdarymyzyň ýol başlygynda berkarar Türkmenistanyň garaşylygyny pogtalandyrmak, durmuş ykdysady ösüşini öpçün etmek, ýaşaryň milli ýörelgeler esasyny terbiýelenip hakyky watançylar bolup ýetişmeklerine tagalla edip, tapawutlanmak bilen ýordumyň we jemgyýetimiň ösüşini, uly goşun goşýan raýatlarymyzyň zähmetine, watanymyzyň sarpa goýanlygyny aýdyn alamatlanýar. Garaşylygymyzyň 33 ýyllyk beýik bayramçylygynyň öňü sirasynda bolup geçen şeýle gowunçly wakalar ýyleşimiziň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başly gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman Serdarymyza bolan boýsunçylygyny hasam artdyrýar. Arkada şäheriniň hormatly ýaşlary we mehriban eneleri, zähmet söýür ýaşaýjylary münasip bolan döwlet sylaklaryny hemde hormatly atlaryna boýsunç duýgusy bilen kabul edip, özleriniň zähmetine berilen ýokary baha hemde gahrman Arkadamyzyň we Arkadaly gahrman Serdarymyzyň mehriban halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşy barada edýän ýadawsyz aladalar üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, tökönüksiz alkyş sözlerini aýtdylar. Döwlet sylaklaryna we hormatly atlara münasip bolan adamlar garaşyly watanymyzy ýokary depkinler bilen mundan beýlägem ösürmek, kabul edilen milli we döwlet maksatnamalaryny ösünlikle ýerine ýetirmek, halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hasam gowlandyrmak, beýtarap döwletimiziň dünýädäki awraýny geljekde de belenti götürmek ugruna hemişe zähmet çekip, ýurdumyzyň awraýny beýgeltmege işçin gatnaşykdyklaryny ananlardylar.